Jenayetkar hökümetiň berkarar döwletiniň mundan beýlekde ösmegi üçin ygtybarly bir niýatlaryny döretmek maksady bilen şu ýylyň dekabr aýynyň 17-si we 27-si aralarynda jewitlik, bagtyarlyk, rowşan gelecek şygary bilen agdybilikde geçirilen ilat ýazywynyň nähilek ýagdaýda geçirilendiği barada köp sanly watandaşlarymyzdan habarlar gelip goşdy. Aýtmaklaryna görä geçirilen ilat ýazywy Aşgabat şäheriniň köp ýerlerinde talipler öýme-öý aýlanyp ýaşaýjylary bellige alandyklaryny, belki vilayet hemde owa ýaşaýjylarynyň bolsa şol ýere degişli bolan arçynlyga gidip hatlaryny ýazdyryp gaýdandyklaryny, köp sanly owa ýerlerinde hem mektep mugallimleri öýme-öý aýlanyp ýaşaýjylary bellige alandyklaryny aýdýarlar. Käbir künjeklerin ýaşaýjylaryny bolsa hasaba almak üçin hiç kimin gelmendigini, hatda ýaşaýan ýerlerindäki arçynlykdan da habar bolmandygyny aýdýarlar. Hatda ýurtdaşynda wagtlaryň ýaşaýan maşgala agdarlarynda hasaba almandyklaryny habar berýärler. Türkmenistanyň bir kanun hökümetiniň gözboýuçylykly alyp barýan bu syýasy işleriniň ýurtda, döwletde hökümetiň bardygyny halka görkezmek üçin ýörüýte görnälýän çärelerdigini belläp geçsek dogry bolar. Günümizdäki aragatnaşyk teknologiýalaryň ösen döwründe ilat ýazyklarynyň geçiriliş düzgünü, ösen we ösüp barýan döwletlerde çaga dogulan wagty hasaba alınýar we adam ölen wagty hem hasapdan çykarylýar. Bu usulyň netijesinde ilat ýazygy geçirmesiz ýurtdaky adam sany belli bolýar. Türkmenistandaky ilat ýazygy usuly bolsa 20-nji asyryň ulanýşdan galan usuly bolup gözboýuçylygy üçin geçirilýär.